Jamaada bir süri adamlar bar. Şu adamlaň şo porum bolup gezmekligi nagadar adamlary, ýagny imanly, namazly, dehretli adamlary galat fikre oklagly. O nä porum adamlar? Namaz ýok, dehret ýok, araza ýok, Kuran ýok, din, diýanat bilen işi ýok adamlar bar. Bilans bet. Osam şolaň görseň bar ahym işi oňýa. Haýsy bir işde men at tutup indi bir adamy bir üýşmeleňde men barmak goýdurmaýyn. Işi haýsy bir iş tutanda işi oňýa. Dünýesi öňe gitýä. Aýdany bolýa. Diýeni bolýa. Emma o tarapdan namazly, dehretli, zikirli, telawatly, Kuranly muň aýtýany bolanak. Muň diýýäni bolanak. Onam ştada şol äki namazly dehretli adamlar bar. Ştada şolaň şeke düşmesi bar Hudaý saklasyn. Weh näce bolýa biz Hudaý pygambar diýip ýes. Din diýanat diýip ýes. Biz şerigat diýip ýes. Biziňki bolanak olaňky bolýa diýýär. Ol Hudaý tan düzgüni fark etýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şol adamlaryň hakynda aýtdy. Idâ ra'aytallaha yu'til abde Ala maasihi ma yuhibbuhu diýipdir. Wagtyky Allah Tagalaň mamlasyny bir bende bilen şu forum görseň, ki şol günäkär bola-bola, namaz, dehret hiç zat işi ýok, ýene şoň aýdany bolýan bolsa, ýene şoň diýeni bolýan bolsa, ýene şoň söýeni berýärler bolsa, dünýesi ileri bolsa, Pygamber Hudaý sallam näme diýýär? Fe innehu istidrajun. Allah Taalanyň gözünden düşeniniň alamaty şo diýipdir. Allah Taalanyň gözünden düşeniň alamaty. Pes onda şo zatlary aldanamaly däl. Bir adam iki ýa şeýşde Hudaý pygamber diýip bir daraň diliň oklaýarlar, narahaty ýoklaýarlar, bular imtihanda gezip bir. Bu heniz günälerine gerekli tutulýar. Narahaty ýoklanýar, günäler derekli ony kakylýar. Nämeden üçin? Düşündirilýär. Günälerine kefara edilýär. Heniz şul adam Hudaýyň gözünden düşmäpdir. Emma bir adam günäkär bola-bola, arak-şerap içe-içe, warak-pasur oýna-oýna, gumar gör diýlip bara-bara, hi, halal-haram saýgarman gatym-garym ede-ede, ýene-de aýtýany bolýan bolsa, şu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan gürrüňi şo, şonda şol adamyň Hudaý Tagalanyň Gözünden düşeniniň alamaty diýýär. Hom şondan, şondan bolmadan gorkmaly bilýäňmi? Näinki Hudaý Taala ony söýüp berdigde. Hadysda gelýär, Pygamber Hudaý sallam diýipdir, Allah Taala dünýäni söýenine-de berýär, söýmedigine-de berýär. Garuna-da beripdir, Nemruda-da beripdir, Firauna-da beripdir. Ha, şoňa meňzeş bar ahym. Ybraýym aleyhisselam, oňlara kim meňzeş däl ki? Indi gowy adamlardan aýtjak bolýan-da. Ybraýym aleyhisselama-da beripdir. Suleýman aleyhisselama beripdir. Dawud aleyhisselama beripdir. Biziň pygamberimize bermäpdir. Isa aleyhisselam garyp geçipdir. Şeýle dälmi? Gawudan gawy adama Hudaý Taala dünýäni berýär, garypdan, terekeden tereke adama-da berýär. Ol Hudaý Taalanyň söýdügi-de däl, söýmedigi-de däl. Asyl bolup berşini adam derňemeli. Onsoň şu aýtjak bolýan musulman doganlarym, şu jüre adamlary görüp öz namazyňyza, dehretiňize, ýene bir zadyňyza, din diýansyňyz Hudaý saklasyn, şekedamallar ki, Hudaý Taala bulary nähäki nähä, şol adamlary ki haram ede ede ýaňky aýdan zatlarym bar-a, şo zatlar bola-bola Ýöne Hudaý sen şoň söýenini berýän bolsa, aýdany bolýan bolsa, hi, isleýän öňünden çykýan bolsa, şo nämäň alamaty? Allah Tagalanyň gözünden düşeniniň alamaty. Emma bir adam namaz, dehret bilen ýykan-ýymran bolup gezip ýa, daraň-direň bolup gezip ýa, ha, şopar bolup gezip ýa, bu nämäň alamaty, hä? Bul adam imanly adam, Hudaýyň heniz gözünden düşmäpdir, şu günäleri derekli, ýa şonuň başyna bela getirýärler, Ýogsa-da şony imtihan edip durlar. Ol musulman adam Hudaý diýip be, ol öz başyna gelýän gürrüňleri şoparyň düşünmegiňe-de, öwrüläp edeňe-de, Hudaý pygamber diýip beren adamlaryň ýaşaýşynda daraň-direňlik, aýdanyň bolmaýan bolsa, ýe, sen günäkär bolup gezip ýörsiň, sen Hudaýyň gözünden düşeňok. Hudaý ta şu günä direkli seni tutup dur. Öwrül diýýär, bilýäňmi? Şu hadysda gelýär, bu etýän günäň derekli Adamzat Hudaý seniň berjek diýen ryzkyna mährum bolýar diýýär. Ýa şu günämiz derekli Hudaý bizi tutup dur. Ýogsa-da Hudaý seni imtihan etýär. Sen çyndan imanlymy ýa ýa sen ýöne diliň bilenmi? Şu zatlar nämede belli bolmaly? Şu kynçylyklarda belli bolmaly.